Türkmenistanda Russiýa gitmek üçin wiza we dokumentlere islegler taklanýar. Bu nowatlar uly bolup ýüz tutanlaryň arasynda işe we gazanç üçin gidýän raýatlar, okuw barýan studentler we göçüş programmasy boýunça ýurtdan gidýän adamlar bar. Azatlyň habarçylary zerur resmi namalar almak üçin ýüz tutmagyň mümkinçilikleri we kynçylyklary barada habar berýärler. Raýatlaryň ýüzüýüz bolýan esasy meseleleri köp sanly dokumentleri ýygnamak we wiza üçin ýüz tutmak bilen baglanyşykly diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary şeýle maglumat berýärler. Olar internet arkaly nowata ýazylmak ýa-da öňkü pasporty gutaranda täze pasport almak üçin resmi namalary tapşyrmak uly mesele bolýar diýärler. Göni nowata ýazylmak mümkin däl, VPN bolmasa internet arkaly sahypa girip bolmaýar. Meniň özüm geçen ýylyň noýabr aýyndan bäri pasportyň möhletiniň utarmagyndan 10 ay öň dostlarym kömegi bilen resmi namalary tapşyrmak üçin ne özüm ýurt içinden ne de ýurdun dasyndaky dostlarymyň kömegi bilen nowata ýazylyp bildim. Fevral aýyndan bäri dasar ýurtdan dostlaryň kömegi bilen ýa-da Aşgabatda VPN pitiklenmeýän dasar ýurt firmalaryndaky tanyslaryň kömegi bilen nowata ýazylmak biraz aňsatlaşdy. Sonda da köplenç adam nowata ýazylýar, emma ol birden doňýar we öňe gitmeýär. ýa-da ýazga durundyň tasdiklanmanka birden üçýär. Diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Ortiýatyň pasportyny almak üçin ýüz tutan raýatlaryň bellemegine görä hasaba alynandan soň resmi nama tapşyrmak üçin 3 ay we ýene 3 aýlap täze pasportyny almak üçin garaşmaly bolýar. Pasportyň sol möhletden ozal taýin bolýan wagty hem bolýar. Ýöne köpler mundan habarsyz galýar. Bu barada web sahypadan görüp bolmaýar. Telefon arkaly hem jaň edip gurulýyp bolmaýar. Elektron postadan hem habar iýermeýärler. Diýip Azatlyň ýene bir töhbetde şaýtdy. Pasporty ele almak resmi namalary toplap tapşyrmagyň iň soňky tapgyrydyr. Köp adamlar hatda pasport almak üçin ýüz tutmak tapgyryndan hem geçip bilmeýär. Nowata ýazylyp, ähli dokumentleri tapşyrmak bilen bagly kynçylyklardan soň hem dokumentiň beriljegine kepil geçilmeýär. Adamlar pasport üçin resmi namalary tapşyrmak üçin bir näçe aýlap hasaba durup bilmeýärler. Soň bolsa nowat durup gün belläp 3 aýdan soň baranlarynda olara pasportynyň möhletiniň gutarandygy aýdylýar. Ýagny pasportynyň gutaran möhleti nowata ýazylan gününden däl-de ýüz tutan güne hasaplanýar. Bu ýagdaýda ilçihanada resmi namalar kabul etmekden ýüzürýärler. Hatda adamlar pasportyň möhleti geçendigi sebäpli $65 jerime tölemek isleseler-de kabul edilmeýär. Diýip ýakynda pasport alan Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyga gurrun berdi. Habarçylaryň sözlerine görä göçüş programmasy boýunça we talip wizalary muht bolsa da bu arada hemmeler bilmeýär. Şonuň üçin adamlaryň bu wizalar üçin tölemeli bolýan şol sandy wizalaryň gysgaly uzatylmagy üçin $180 ýetýän goşmaça töleg etmeli bolýan ýagdaýlary hem ýüze çykýar. Azatlyk radiosy Ortiýatyň Türkmenistandaky elçihanasynyň web sahypasynda görkezilen telefon belgilere jaň edip maglumat alyp bilmedi. Elçihanasynyň web sahypasyndaky maglumatlarda wizalar we pasportlar üçin öňünden elektron görnüşde hasaba durup nowata ýazylmak arkaly kabul edilýänligi aýdylýar we arda berije wizanyň taýýar senetini görkezýän kwitansiýanyň berilýänligi aýdylýar. Şeýle-de konsullugyň arda berije wiza bermekden ýüze örmek hukugynyň bardygy bellenýär. Ortiýada gitmek üçin resmi namalary we wizalar almak üçin nowatlar bir näçe ýyl bäri gowşamaýar. Soňky ýylda Kreml Ukrainanyň çäginde söwüş alyp barýan wagtynda da Türkmenistanlar Ortiýatda uruş mobilizasiýasynyň töwekkülçiligine we migrantlara garşy reýtlere garamazdan bu ýurda gidýärler. Soňky 10 ýylda ýurdun elatynyň epesli bölegi Türkmenistany terk etdiň statistika edaralaryndaky çeşmeleriň anonim görnüşde azatlyga beren maglumatlaryna görä, hususan 2009-2019 ýyllar aralygynda ýurtdan giden raýatlaryň sany tas 2 million adama ýetipdir. Türkmenistanyň häkimetleri elatyň migrasiýasyna degişli ýagdaý resmi derejede agzamaýarlar we statistika maglumatlaryny çap etmeýärler. Şol bir wagtyň özünde de elatyň ýurdun daşyna çykmak islegleriniň möçberini biometriki pasport üçin nowatlaryň indiki ýylyň güýdüne çenli uzamagyndan görmek mümkin.